Medeniyet synuwat dörjülük işgärlerini we alimlerden ibarat awtobusly gezilinji gatnaşylar ilki bilen Türkmenistanyň Akbuğday Milli Muzeýine geldiler. Muzeýde saklanýan gadim buğday dänejikleri Akbuğdaýyň ilkinji watanynyň türkmen topragynyň aýdyň nyşanyny urly. Muzeýde arheologiýa, owa hojalygy, ekrançylygy, etnografiýa degişli gymmatlyklaryň saklanmagy bu ýere gelýän her bir adamda uly gyzyklanma döredýär. Soňra awtobusly gezilinji gatnaşylar Seyit Jemaletdin ýadygarlygyna geldiler. Bu taryhy ýadygarlygyň çeperçilik öz bolşulygy, sırçaly bedegleri, ownuk ösümlük nagyşlary köp bir haýran galdyrýar. Bu ýere gelen dörjülük işgärler we alimler milli liderimiz Gahrman Arkadamyzyň Türkmenistan Beýik İpek ýolunyň ýüregi atly kitabyny öňe sürýän parasatly pikirleriniň beýan edýän täsin wakalarynyň gadymy änew medeniýetini Seyit Jemaletdin ýadygarlygyny öwrenmekde hem-de wagt etmekde şuňur ähmiýeti ýedigini uly buýsans bilen bellediler. Seyit Jemaletdin ýadygarlygynyň öňündäki meýdançyda ýurdumyzyň muzeý işgärleriniň guran sergilerim has täsirli boldy. Pederlerimiz bize nuskuluk medeniyeti miras galyrypdyr. Dünýäniň maddi we ruh gymmatlyklarynyň sanawyny ýeren ajaýyp hallarymyz, bedewlerimiz we gymmat bahaly şaý seplerimiz bilen birlikde dünýäniň iň gadymy ýaşaýyş ojaklarynyň merkezi bolan ýurdumyzda bir näçe gadymy medeniýetlerem gülläp ötüpdir. İl arasynda Seyit Jemaletdin meçidi ady bilen belli bolan ýadygarlyklar toplumy Änew şäheriniň günnäwür tarapynda ýerleşip, arheologik maglumatlary görä Günorta Türkmenistanyň Neolit zamanasyna degişli bolan ýadygarlyk hökmünde Änew medeniýeti ady bilen taryha ýerdi. Bu ýadygarlyklar toplumy türkmen topragyna baý medeniýetiň bolundygyny şaýatlyk edýär. Änew şäheri 2024-nji ýylda türki dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip aglan edildi. Degişli çözgüt Türksoýyň Medeniýet Ministrliginiň Hemişelik Geňeşiniň Türkiýanyň Bursa şäherine geçirilen 39-njy mejlisinde bir agzdan kabul edildi. Awtobusly gedirinji gatnaşylar Ahal welaýatynyň Akbuğday trawynyň Nowruz ýaýlasynda bina edilen Türkmeniň Agoý binasy bilen tanışdylar. Awtobusly gedirinji gatnaşylaryň ýaýlada guralan agoýlaryň ýanyna bagşa saadanylaryň çykyşlaryna tomaşa etmekleri bu şäheri aýratyny uçkunçaýdy. Ýaz pasynyň ilkinji günlerini tebigatyň janyny başlanmagy, hoştap bahar howasy göňüller ganatlanyrdy. Bagşy saadanylaryň joşguly çykyşlaryna ajaýyp zamanamyz, mehriban watanymyz giňden wasp edildi. Awtobusly gedirinji gatnaşylar ýurdumyzyň gülläp ötme ornuny, giň möşhürli işler alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň we arkadagly Gahrman Ferdanymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak, tutumly işleriniň rowaj bolmagyny arzuw etdiler.